Aşgabatyň üç etrafynda ýaşaýyş jaýlaryna düýpli abadlaýyş işleri geçirirler. Aşgabat şäheriniň häkimligi şäheriň üç etrafynda ýerleşýän ýaşaýyş jaýlarynyň daşy kesbini we girelige böleklerini düýpli abadlamak üçin zerur bolan gurulşy harytlaryny satyn almak boýunça bäsleşik eglan etdi. Bäsleşik 3 tane bölekden lotdan ibarat. 247-nji lot berkararlyk etrap ýaşaýyş jaýlaryny ulanmak trestiniň balansyna durýan ýaşaýyş jaýlarynyň fasadlaryny, daşky diwarlaryny we girelige böleklerini abadlamak üçin zerur bolan gurulşy serişdelerini satyn almagy göz öňünde tutýar. 270-nji lot bizmeýin etrap ýaşaýyş jaýlaryny ulanmak trestiniň garamagynaky ýaşaýyş jaýlarynyň daşky görnüşini abadlamak işleri bilen baglanyşyklydyr. 277-nji lot bolsa bagtyarlyk etrap ýaşaýyş jaýlaryny ulanmak trestiniň garamagynaky jaýlaryň fasadlaryny we girelige böleklerini abadlamak boýunça işler öz içine alýar. Bäsleşik şu ýylyň 22-nji iýulynda sagat 10:00-da geçiriler. Zerur resmi namalar 21-nji iýula çelli sagat 17:00-da çelli kabul edilýär. Goşmaça maglumatlar ekranyňyzdaky salygy, telefon belgiler, internet sahypasy arkaly alyp bilersiňiz.